Yurdun çar künjegine gelen fiilin oňoýsuz täsirini agzamazdan prezident häkimlerden bol hasyl talap edýär. Türkmenistanyň durly künjeklerini bahar aýlaryna ýagan dowamly ýagyşlar ahal Mary we Balkan vilayetlerini gowuçy meýdanlaryny hatardan çykardy. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy bilen gurrundaş bolan ençeme kärinneçi fiilde zaýa bolan gowuçy ekinlerini täzeden ekmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Bu habarlaryň fonuna 29 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow vilayet häkimleri we ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary bilen video şekilli iş maslahatyny geçirip, olary ekin meýdanlaryndan bereketli hasyl almagy tapşyrdy. TDH-nyň maglumatyna görä iş maslahatynyň dowamyny Ahal vilayetiniň häkimi Şöhrat Amangeldiýew, Balkan vilayetiniň häkimi Ýaz Tagan Gylyjew, Lewap vilayetiniň häkimi Taňrygoly Atahallyýew, Mary vilayetiniň häkimi Dowran Berdi Anyberdiýew hemde Daşowut vilayetiniň häkimi Mämmet Bayramgulyýew daglar öz gödäwçilik edýän regionlaryny owa hojuluk işleriniň başy barada prezidente hasabat berdiler. Ödegedegine Berdimuhammedow vilayet häkimleriniň hasabatlaryny dinläp, galla oragyndan bereketli hasyl almagy we gowuçy ekişini agrotehnikanyň kadrlaryny laýyk geçirmegi tapşyrypdyr. Ýöne döwlet medeniýetine görä ýygnagyň dowamyna soňky bir aýdan gowrak wagtyň dowamyna Türkmenistanyň durly künjeklerine gelen güýçli sil we onun owa hojuluk ekinlerine ýetiren täsiri barada gurrun gozgolmandyr. Yeri gelenine belesek Türkmenistanyň köpçülikleýin gowuçy ekmek işlerini Ahal, Balkan, Lewap we Mary vilayetleriniň paýtaşlary 23 martda hemde Daşowut vilayetiniň daýhanlary biraz gijrek 27 martda girişdiler. Şol bir wagtyň özünde Balkan vilayetiniň käbir künjeklerini 19 martda, Ahal we Mary vilayetlerini apreliň 2-nji 10 günlüğüniň başyna güýçli sil geldi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary dowamly ýagan ýagyşlaryň ekerançylygy yaramaz täsir edenligini habar berýärler. 19 aprelde Türkmenistanyň Kronikosy näşri hem ýurdun gün ortasyna ýagan ýagyşlaryň owa hojuluk ekinlerine zarwa uranlygyny habar berdi. Owa hojuluk ekinlerine buğday we arpa maýsalaryna şeýle-de goloýda gowuçy ekilen meýdanlara düýüp ziýan ýetdi. Aşgabatyň etegindäki Änewden başlap Mary vilayetiniň ekerançylyk meýdanlaryna çenli aralykda güýçli ýagan ýagyn buğday sümürlerini ýere ýazdy. Gowuçy ekilen meýdanlar bolsa gapaklady. Bu ýagdaý göwürip gelýän ekinleriň ýeri böwsüp ýokary çykmagynyň öňüne alýar diýip neşir yerli habarçylaryna salgylandy. Prezident Berdimuhammedow 19 aprelde ýokary wezipeli hökümet resmiýetleri bilen geçiren iş maslahatyna owa hojuluk pudugyny gödäwçilik edýän vice-premier Esenmurat Urazgeldiýew ýüzlenip bu ýylyň ygyrly bolandygyny aýtdy. Ýöne onuň yaramaz täsirini agzamazdan diňe meýdan otlarynyň bol bolmagyny getirendigini belledi. Hormat prezidentime de hatap dinläp, ýagşyň köp ýagmagy bilen ýurdumyzyň ähli ýerine diýen ýaly şu ýyl meýdan otlarynyň bol bolandygyna vice-premieriň ünsini çekdi diýip döwlet mediýasy habar berýär. Şu ýyl Türkmenistanyň gowuçy ekmek üçin 550 000 hektar ýer taýýarlanyp, ondan 1 50 000 tonna hasyl ýygnamak gödüňünde tutulýar. Halkara hukuk toporlary Türkmen hökümetiniň paýta önümçiligini mejburi zähmetden peýdalanmagyny tankyd edýär.